Türkmen aktivisti blogçu Farhat Durdiyev adı bilen tanalyan Farhat Meymankuliyev İstanbul'da tutsak edildi. Onun tutsak edilenligi barada aktivistin egindeşleri adatlığı habar verdiler. Olaryň sözlerine görä Meymankuliyev 19-njy maýda akşam saat 9 töweregi öýünde tutsak edilipdir. Onun tutsak edilenden soň İstanbul'un Tuzla etrafındaky deportasiýa merkezine iýerilenligi aýdyldy. Dastlapky maglumatlara görä Türk polisiýasy aktivisti Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugynyň arzy esasynda tutsak edipdir. Polşada ýaşaýan türkmen opozisioneri Nurmuhammed Anaýew Meymankuliýewiň tutsak edilenligi baradaky maglumatlaryň şol bir kwartirada ýaşaýan türkmenistanlylar tarapyndan tasdiklananlygyny hem aýtdy. Farhat Durdiyew ady bilen çykyş edýän YouTube blogçysy türkmen häkimetlerine garşy tankydy çykyşlary bilen tanalýar. Nurmuhammed Anaýew Meymankuliýew bilen bilelikde tutsak edilen aktivistlere talgylanyp, munyň sebäbiniň Türkmenistanyň konsullugynyň polisiýa şikaýet bilen ýüzlenmegi bilen bagly bolanlygyny öňe sürdi. Meymankuliýew we onuň bilen birle ýaşaýan beýleki 3 türkmen raýaty andy gün akşam polisiýa gidilipdir. Soň 3 türkmen raýaty boşadylypdyr. Meymankuliýew bolsa İstanbulyň etegindäki Tuzla deportasiýa merkezine ýeberilipdir. Nurmuhammed Anaýew Adatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Farhat Meymankuliýew İstanbuldaky Türkmen konsullugynyň haýyşy boýunça tutsak edildi. Bir näçe onuň ýetirlenýänligi belli boldy. Muny Farhatyň özü YouTube kanalyna da öz awtobulugyna GPS enjamynyň gurulanyny habar beripdi. Ol enjamyň konsulluk işgärleri bilen baglanyşykly türkmenler tarapyndan gurulanyny öňe süripdi. Şonuň üçin häzir Farhat Meymankuliýew göz astynda ýatyr. Farhat Meymankuliýew soňky YouTube çykyşynda agdalan GPS enjamyndaky sim kartanyň Saýdullah Rozybaýew adly adamyň adyna hata alınanlygyny öňe süripdi. Adatlyk radiosy Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugyndan düşündürüş alyp bilmedi. Adatlyk bilen anonim gürleşen birnäçe çeşme blogeriň tutsak edilmegi bilen baglylykda ondan şikaýet bilen soňky aýlarda Türk häkimetlerine birnäçe türkmenistanlynyň ýüz tutanlygyny we olaryň Türkmenistanyň konsullugy bilen ilteşikli adamlardygyny aýtdylar. Käbir maglumatlara görä Meymankuliýew Henizm deportasiýa merkezinde galýar. Şenbe güni Türkiýanyň adam hukuklaryny goraýjy guramalarynyň biriniň aklawçylary onuň bilen duşuşypdyr. Anaýewiň sözlerine görä blogçy olara polisiýa bölüminde onuň bilen türkmen konsullugynyň iş härleriniň gürleşenligini aýdypdyr. 2021-nji ýylyň awgust aýynda Adatlyk radiosy İstanbuldaky türkmen konsullugynyň öňünde geçirilen demonstrasiýalarda diplomatik wekilhananyň işgärleriniň Farhat Durdiyew ele talanlygyny we konsulluk binasynda birnäçe sagatlap ýenjenligini habar beripdi. Soňra aktivist içeri işler ministri Süleyman Soýlunyň gatnaşmagyndan soň boşadylypdy. Aktivist İstanbulyň prokuraturasyna konsulluk işgärleri tarapyndan bir kanun tutsak edilenligi barada şikaýet edipdi. Ýöne Türk häkimetleri bu meseleye yeterlik ähmiýet bermändi. Farhat Meymankuliýew 2020-nji ýylyň başynda döredilen sürgünlükdäki türkmen aktivist hereketiniň tanalýan wekillerinden biridir. Ol YouTube kanalynda we beleki sosial platformalarda türkmen häkimetlerini tanqidlap çykyş edýär. Türkiýedäki raýat aktivistleri 2020-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň awtoritar hökümetine garşy çykyp başlapdy. Protest hereketiniň döremegine ýurtdaky sosial-ykdysady ýagdaýlar sebäp bolupdy. Koronavirus pandemiýasy wagtynda we ýurdun günnäwir hem gün orta sebitlerinde güýçli tupandan soň häkimetleriň ilata kömek bermezligi daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň arasynda protest hereketiniň güýçlenmegine goşant goşupdy. Protestlere jogap hökmünde türkmen häkimetleri ýurdun içinde we Türkmenistanyň daşynda aktivistler garşy repressiýalary güýçlendirdi. Bu aralykda 22-nji maýda ma'lum boluşyna görä Ortiýetde hem Türkmenistanyň bir raýaty tutsak edildi. Adam hukuklaryny goraýjy memorial guramasynyň maglumatyna görä 16-njy maýda Leningrad sebitiniň Volkhov şäherinde islam ekstremizmi bilen bagly toslanyp tapylan sud işi sebäpli Türkmenistanda gözlenýän Aşyrbay Bekiýew tutsak edilipdir. 19-njy maýda Sankt-Peterburgyň Krasnoselski etrap sudy Bekiýew migrasiýa kanunlaryny bozanlygy üçin watanyna deportasiýa etmek kararyna geldi we ony Krasnoy Selo adly ýerde daşary ýurt raýatlarynyň wagtlaýyn saklanýan tutsakhanasyna 4 aýlyk ýerleşdirdi. Türkmen raýatynyň aklawçysy sudyň kararynyň şikaýet etmäge taýýarlanýar. Memorial guramasynyň bu beýanatyny Türkmenistanyň Kronikasy neşri çap etdi. Gararsızlyk ýyllarynda Türkmenistan dünýäniň iň repressiw hem ýapyk ýurtlarynyň birine öwrildi. Türkmenistanda sosial-ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy, işsizligiň ýokary bolmagy we soňky ýyllarda iladyň açlyk çekmegi Türkmenistanyň içinde de ýurdun daşynda da nägileligiň artmagyna sebäp boldy. Ýurdun içinde hökümete garşy islendik garşylygy basyp ýatyrmagy ukyply türkmen rejimi Türkiýedäki ýüzlerçe müň türkmen migrantlarynyň arasynda raýat aktivliginiň artmagyna önsüni güýçlendirdi.
Balkın vilayatynyň Gyýanly gaz kimya toplumuna iş alyp barýan 3 daşary ýurt kompaniýasy ýüzlerçe iş oruny kemeldýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji maýda habar berdi. Maglumaty görä toplumuna iş alyp barýan LG International Corporation, Hyundai Engineering hemde Toyo Engineering Corporation kompaniýalary şu wagda içinde 1000 töwereg iş oruny gysgaltdy. Habarçymyz kärhanada dürli wezifelerde işleýän aýry başga 3 işgäre salgylanyp köpçüliklerin işden boşatmalaryň 10 günden gowrak wagt bäri dowam edýändigini habar berdi. Iri gaz kimya toplumuna köpçüliklerin işten çykarmalar Türkmenistanyň ýanygyç energetika pudagyny gödäwçilik edýän ýokary derejeli resmiýetiň arasyna giňerimli kadr çalşygynyň geçirilýän wagtyna gabat gelýär. Ýa-da 13-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmengaz döwlet konserniniň öňkü başlygy Batyr Amanow ministrler kabinetiniň başlygynyň ýanygyç energetika meseleleri boýunça orunmasary wezipesini belledi. Konserniň täze başlygy wezipesine öňkü orunmasary Maksat Babaýew bellenildi. Ýanygyç energetika pudagyny gödäwçilik edýän öňkü vice-premier Aşyrguly Begliýew Türkmenistanyň prezidentiniň neft gaz meseleleri boýunça geňeşçi wezipesine bellenildi. Gyýanly gaz kimya toplumy Türkmengaz döwlet konserni bilen Günorta Koreýanyň LG International Corporation, Hyundai Engineering hemde Ýaponiýanyň Toyo Engineering Corporation kompaniýalarynyň arasyna 2013-nji ýylda baglaşylan 3 taraplyň şertname esasyna guruldy. Bahasy 3 milliard 423 milyon dollara barabar bolan iri toplum 2018-nji ýylda ulanylmagy berildi. Resmi maglumatlara görä iri senagat tesgasy ýylda 5 milliard töwereg tebii gaz gaýtadan işlemäge we 386 000 tonna polietilen hemde 81 000 tonna polipropilen öndürmäge mümkinçilik berýär. Gyýanly zawodynyň içerki bölümleriniň birini ýokary wezifelerde işleýän bir hünärmen toplumnaky ýokary wezifeleriň tas dolu diýen ýaly döwlet emeldarlarynyň dogan garandaşlarynyň eýleýändigini aýdýar. Azatlyk radio hukukçylyk ýagdaýlary sebäpli hünärmeniň at familiýasyny agdamakdan saklanýar. İşlerinden boşadylan 1000 töwereg işgäriň soňky ykbaly meni gynandyrýar diýip hünärmen lap geç bolýar. Onuň sözlerine görä Hyundai Engineering kompaniýasy ýöneki işçilere $1300 töweregini, hünärmenlere bolsa $3500 töweregini zähmet haklaryny töleýärdi. Türkmenistanyň ýanygyç energetika pudagyny iş alyp barýan kärhanalar hususan daşary ýurt kompaniýalary Türkmenistanlara degişlilikde ýokary aýlykly iş orunlaryny hödürleýär. Köp sanly hojalyklaryň maddi mümkinçilikleri ýokarlany, gaz kimya toplumuna täze jaý satyn alan, täze awtowlary edinen işgärler boldy. Toplumna agdyr işgärler kollektiwi emele gelipdi diýip ýerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Toplumun işgärleri zawodyň ýetişliginiň türkmen kompaniýalaryna geçirilen halatyna öýerleriniň zähmet haklarynyň azaldylmagyndan howatir edýärler. Maglumata görä, gaz kimya toplumuna jemi 1400 töwereg raýat iş bilen üpçün edilýän ekeni. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 9-njy ýylyna geçiren hökümet maslahatyny Gyýanlydaky polimer zawodyny Türkmengaz döwlet konserninden alyp Türkmenhimya döwlet konserniniň garamagyna geçirmek barada karara gelendigini elan edipdi. Ýöne bu karar Türkmenistanyň döwlet metbugatyna henüzçe çap edilmedi. Galy bertede Türkmenhimya döwlet konserniniň resmi web sahypasyna konserniň garamagyna kärhanalaryň hataryna Gyýanlydaky polimer zawody ýok. Günorta Koreýanyň Hyundai Engineering kompaniýasy 14 ýyl çemet wagt ber Türkmenistana iş alyp barýar. Kompaniýa 2013-nji ýylda Türkmenistana beýleki bir ýeri taslamany, galkynyş ýatagyna gazy kükürtden araslyjy zawody hem ulanmagy berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary 2022-nji ýylyň oktýabryna galkynyş ýatagyna gazy kükürtden araslyjy desganyň işgär sanynyň hem azaldylanyny habar beripdiler. Azatlyk radiosy Gyýanly gaz kimya toplumuna köpçüliklerin işden boşatmalary barada Türkmengaz döwlet konserninden hem de Türkmenhimya döwlet konserninden resmi komentar alyp bilmedi. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy dünýäde COVID-19 pandemiýasynyň doly besedlendigini elan eden hem bolsa koronawirusyň öz territoriýasynda bolandygyny krar etmedik Türkmenistan pandemik çäklendirmelerini ýatyrmagy howlukmaýar. Şol sanda syýasatçylyk üçin test edilmegini talap edýär. Azatlyk ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri koronawirus testiniň hosasanda Türkiýeden gelýän ýolagçylardan talap edilýändigini habar berdiler. Türkmenistan daşary ýurtlardan gelýän ýolagçylardan COVID testini almagyny dowam etdirýär. Testiň bahasy 130 manat, bu Merkez Bankyň kursy boýunça 37 Amerikan dollaryna barabar testiň möhleti 48 sagat. Azatlyk habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä testler Aşgabatyň halkara aeroportunda daşary ýurtlardan gelen ýolagçylardan alınýar.
Covid testini burundan ýa-da bokurdukdan alman itaatan dilin üstünden çöpü çala aylap alýarlar diýip soň günlerde Türkiýeden gelip test etdiren ýolagçylaryň bir azatlygy gurrun berdi. Habarçylaryň aýtmagyna görä aeroportdaky Covid testini geçirýän gurluklaryň işärleri tölegi manatda alýarlar. Ýanynda türkmen manada bolmadyk ýolagçylara puly ýörýiti bir nokatda çalışmak teklip edilýär. Gelýän ýolagçylaryň ýanyna türkmen manada bolmasa medisina gurlugy bize manatda tölemeli diýär. Olar ýolagçyny valyutaňy baryp şu kafede çalışaý diýip aeroportuň kafesine ýeberýär. Aeroportuň kafesine dolarlary Garabazarın nırxından 2 есе arzan alýarlar. Şeýle de bolsa ýolagçylar alaşy dolarlaryny arzan tapşyrmaly bolýarlar. Dip azatlyk bilen anonim gürleşen çeşme gurrun berdi. Şeýle de çeşmeleriň söýlerine görä Covid testini tapşyrman hem aeroportdan çyksa bolýar. Test tapşyrman geçmek üçin resmi bolmadyk mümkinçiligiň bahasy ýolagça $50 durýar. Medisin işgari gelen ýolagçylardan $50 alıp Covid testini tapşyrmazdan geçdi diýip olar aeroportdan çykaryp goýberýärler. Masal üçin test tapşyranlar onuň netijesinde 3 sagat garaşmaly bolsalar $50 berenler garaşman gidip bilýärler. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan test tapşyran adamlaryň ýene bir gurrun berdi. Pandemiýa çäklendirmelerine degişli ýagdaý we talaplaryň ýatyrylyp ýatyrylmanlygy barada ýurdun habar beriş serişdelerinde maglumat çap edilmedi. Azatlyk radiosy bu barada Türkmenistanyň Saglygy saklaş ministrliginden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Şu aýyň başynda bütün dünýä saglyk guramasy pandemiýanyň ýatyrlandygyny resmi derejede eglan etdi. Gurama COVID-19 koronavirus infeksiýasynyň mundan beýlek halkara derejesindäki ähmiýetli adatdan daşary ýagdaý dälligi baradaky kararyny gelendigini 5-nji maýda habar beripdi.